Türkmen häkimetleri 9 Mart'ta Mardaky baş mescide gelip Miraz gijasynda ýagşy dilek edýän ýaşaýjylar kowdular. Tewtin ähli ýerinden ýal gelen adamlar hiç kime päsgel bermän mescidin daşky diwarlaryna ýaplanyp, tögerekdäki oturguşlarda oturup doga okuýardylar diýip Azatlygyň Tewitde habarçysy 10 Mart günü giýişlik habar berdi. İslam dinine göre İsra we Miraç giyecek siyahatın iki bölegi bolup Muhammed Peygamber fiziki we ruh hasaplanyan siyahati 621-nji ýyl töwereginde bir gijede geçipdir. Adamlar Miraç gijesini öz bilen dogalaryny okumak üçin akşam saat 10'dan soň baş mescide ýygnanmagy başlady. Olaryň arasynda ýaşly, orta ýaşan adamlar bilen ýaşlar da, başlaryny böwrük giyen oglanjyklar we ýaglyk daňynan gyýyzagallar da bardy diýip habarçy adamlaryň ýüz maskalaryny giýmek düzgünlerini hem berja edenligini sözüne goşdy. Mescide gelýän adamlar derrew häkimetleriň öňüne çekdi. Ýöne polisiýanyň awtolugyna gelen 3 ofiser ilki ulagdan düşmän garadan teredip oturdy. Emma biraz soň gije saat 11'den geçenne adam has köperligi raýat eşikli özlerini alyp barşyndan milli howpsuzlyk işgärleri hasaplanan 3 adam gelip polisiýanyň adamlary dargatmagyny buyurdy. Polisiýa awtologdaky ses gatyldyjy guralyny ulanyp adamlar siziň öýleýiňize gitmeňizi talap edýärler diýip 4-5 gezek gaýgyrdy. Emma adamlar gitmän mescidin daşyna oturan ýerlerinden doga dileklerini dogam etdirdiler. Şondan soň bir ýere goşmaçy polisiýa güýçleri çağıryldy. 20-25 aralygyna polisiýa işgäri geldi. 2 sany ýol goýugçylyk ofiseri polisiýanyň işgärlerini bir ýere jemläp olara nähildir bir tawsyrlyklary berdi. Ondan adamlar häzir bizi kogorlar diýip ätiýaz etdi. Sakkally ýaşullaryň biri ýerinden turup olar bilen gurlaşmaga gitdi diýip wakanyň şaýatlary gurrun berdi. Ol adam häkimet wekilleriniň ýanyna baryp barmanka döwlet ýol goýugçylyk gullugynyň 2 awtology sirenasyny işledip mescidin awtoduralwasyna goýulan awtologlaryň derhal aýrylmagyny talap etmäge, ýogsa ulaglaryň döwlet belgileriniň goparylyp alynjakdygyny aýdyp gaýgyrmaga başlady. Mescidin daşyny üşen mahalläni kowmal edilen polisiýa işgärleri gaýrat edin. Ýolbaşçylar buyurdy. Bizden gaty görmän. Doga dilegiňizi öýüňizde edin diýip adamlara sypaýçylykly ýüzlerini diýip habar çaýtdy. Mescidden kowlayan adamlaryň biri öz ýanyna gelen polisiýa işgärine ýüzlenip, "Hana, hol sakkally ýaşuly başlygyňyz bilen gurlaşmaga gitdi. Şoňa garaşyp göreli. Belki doga dilegi şu ýerde etmäge ruhsat bererler" diýdi. Ay ne bileýin ol. Ýani biri üşürenne bir ýere wahhabiyetler üýtdümi diýerdi. Biri adamlar çaltyrak kup dargatmagy buyurdy diýip polisiýa ofiseri bu haýşa umytsyz jogap berdi. Adamlar doga dileglerini bes edip öýlerine gitmeli boldy. Saat 23:40'dan soň polisiýa ulaglary şäheriň köçelerini aýlanyp, ýany ýoldan ýörep barýan ýa-da öýleriniň goýunyna oturguşlarda oturan adamlardan kim öýlerine girmegi talap etdiler diýip habarçy etirap. O ýerlerinden gelen adamlaryň tanyşlarynyň, garyndaşlarynyň öýlerine toplanyp doga okanlyklaryny habar berdi. Halkara hukuk toporlar tarapyndan din azatlygyny gödök bolmakda tanqidlenýän Türkmenistanyň kanunlary kağıt ýüzünde raýatlaryň islam dinine uymak ýa-da uymazlyk hukuklaryny kepillendirýär. Ýöne hökümet tanqidçilary resmi şywadyň döwletden maddi golluk alýan din wekillerini mescidleri ýurtda döredilen şahsiýet kultuny putolandyrmak üçin ulanýanlygyny, şol ruwatda da adamlary dini nanslar üçin ýanamagyň, türme basmagyň giň ýaýranlygyny aýdýarlar.